Личный student сам звонил мне, предлагал, вот, jaň edýär, Nursoltan diýýär, есть у тебя знакомые? Я говорю, да. Ýüzi ýapyklar-da, ýüzi ýapyklar. Вот всех, говорит, предупреди, давай, говорит, собери их, ili maňa jaň etsinler, ili saňa jaň etsinler. Ştoby müň adam barlygyny bileli, Türkmenistana ýöräli diýýär. Bizi diýýär garaşyp oturarlar aňyrda, tipa. Garaşyp oturýarlarmyş. Soň primoý Lebapdan baryp, Lebapdan käbir çaslary ýaryp, Elindenem zat aljakmyşlar. Aruja aljakmyşlar dana arujalaryam zada berjakmyşlar. Türmedekileri boşadyp, türmedekileriň eline berjakmyşlar. Представляете? Я, я говорю, хорошо, я подумаю, дай мне время чуть-чуть. Чуть-чуть. И bir bir gün rovun üstünden geçdim, menem efir etdim, efirde aýtdym. Özüňizlere karam bar dedim, потому что birinjiden şu zapis bolsa siziň el haz men biri maňa zvonok edip maňa teklif etse şuny sesimi zapis etse menem o хорошо bolýa zat diýsem eýýäm terrorizm ekstremizme girýär во первых şu sesim bara men Tursiýada näme bolsamam bejin statusym bolsada sesimi berseler vsё уже meniň statusym hiç zadym galmaýar. Düşündiňiz? Kak terrorist уже vsё. Ikinjisi ikinjisi çagyryş edýärler tipa mirny zat diýen bolup. Beýleki tarapdan hakykatdanam şonuň ýaly düşünjeleri bar bolsa ol ýenem eýýäm ekstremizme terrorizme girýär düşündiňizmi? Saňa hiç zat bolmaýar sen özüň Gollandiýada ýa-da tam Amerikada saňa eli ýetmeýär ýöne eli ýetjek adamlar bar-a düşündiňizmi? Eli ýetýänleri ýygnaýar-a biziň hökümetem samsyk däl-ä. Wot tak wot. Ýa думаю Abdullu i Alişer eke iz-za nego arestowali. Iz-za nih oboih.